Azerbaýjan Respublikasyna döwlet saparynyň çäklerinde soňra hormatly prezidentimiz Ýeňiş ýadygärlikler toplumyna bardy we Azerbaýjanyň milli gahrymanlaryny hatyralap ýadygärligi gülleselerini goýdy. Munyň özi geljek nesilleriň awadan durmuş üçin şirin janyny pida eden gahrymanlary hatyralamak ýaly türkmen we Azerbaýjan halklaryna mahsus täpleriň dowamata atarlyanynyň aýdyň beýany boldy. Soňra hormatly prezidentimiz Azerbaýjan halkynyň umumymilli lideri Geýdar Aliýewiň Baky aran tapan ýeri bolan hormat meýdançasyna geldi. Hormatly prezidentimiz Azerbaýjanyň görnükli döwlet we fiýasy işgärini hatyralap Geýdar Aliýewiň guburyna gülleselerini goýdy. Şeýlegem hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasynyň Prezidenti Ilki Aliýewiň käbesiniň guburyna güllesesini goýdy. Soňra Türkmenistanyň Prezidentiniň hormatyna Azerbaýjan Respublikasynyň Prezidentiniň adyndan resmi kabul edişlik guruldy. Hormatly prezidentimiziň Azerbaýjan Respublikasyna döwlet sapary dowam edýär.